Her bir pursatda özleri barada edýän çekli aladalar üçin gahraman arkadamda hemde arkadaly gahraman serdarymyza bolan hoşallyklaryny joşgyny aýdym saatlaryň, tanslaryň we goşgy tetirleriniň üstü bilen beýan etdiler. Berqararlyk Etrapiýa Kömnüğünün guramagyny Türkmen halkynyň milli muzeýine milli mirasymyza gedelenç ady bilen gedelenç guruldy. Muzeyin künermeleri bir yere gelenleri Türkmen halkynyň dokul şaýratynlyklary sunugat derejesine ýetirilen büyük milli gymmatlyklarynyň taryhy barada gurrun berdiler. Haly kolona ulanylýan gurallardyr esaplar. Haly göýleriniň çetimleri baradaky gurrunlar hasam täsirli boldy. Ma'lum bolýaly Türkmen halky özüniň nepisligi, owudunlygy, insanyň kalbyna ýakynlygy bilen tapawutlanýar. Türkmeniň milli we medeni gymmatlyklarynyň iň marnaýbaşy bolan gengiýlerimizin 10 marmanyň küneri bolan hal sunugatymyz asırlar aşıp bizim şuunumda çenli özünün asıl nüsxasyny, gymmatyny yitirmän gelipdir. Eni mamalarymyzdan miras galan bu sunugat dünýä medeniýetini öwrençi alimleriň, taryhçylaryň ünsünden düşmän gelýär. Dünýäniň iň iri muzeýleriniň görnükli ýerine sarpalanyp saklanýan türkmen hallary, türkmeniň gen gyýlarynyň kalbynyň nurdur. Olaryň baý ruhy dünýäsiniň aýnasydyr. Insan kalbyna bir ýutgaşyk ýakymly duýgu oýarjy, gudratly hazinedir. Berqara döwletimizin täze ýamynyň galkynşy döwrüne hal sunatymyzy ösdürmekligi, ony geljek sary alyp gitmek babatda köp işler alınıp barýar. Gedelenç oňa gatnaşanlarda täsirli duýgular galyrdy. Çepereli halçylarymyzyň halkyň ruhy beletligini, ruh päkligini, halallygyny, bütewligini halynyň dürli görünüşlerini usatlyk bilen beýan edýär. Ony türkmeniň bütew geçmişi, şuny hem ertiri aýdyň şöhlelenýär. Türkmen halkynyň milli lider Gahraman Arkadamyň biziň döwletimiziň ýene bir genji hazinasy taýsy çeper eserler bilen degeşdirilen ajaýyp halylarymyz diýip birleşýäli. Milli liderimizin jany ruwaýat kitaby Türkmen halkynyň dünýä beren mukaddeslikleriniň biridir. Halylarymyzy näçesi nädaňça gözleriň rowşan bolýar, kalbyň tämirlenýär, paýhasyň durlanýar. Halkymyzda halyň gymmat hakyna ajaýyp bir nakyl bar, bir okana, bir hem dokana. Şuna kıllan görünüşi ýaly hal okuyan adam, ilim öwrenýän adam bilen deň derejede hormatly saýlýar. Gadymy hem müdüýüm senedimiz bolan halymyz her bir türkmen üçin mukaddesdir, edidir. Ol biziň diňe bir öýümüziň törüni näleýsem, kalbymyzyň törüni hem edýär. Häzirki döwürde halçylara goýulýan sarpy, olara döwlet derejesine edilýän hormat syýlag bu hünäre islegleriň sanyny barha artdyrýar. Şonuň netijesinde hem öndürilýän haly we haly önümleriniň möçür barha artmak bilen onuň eksporty hem ösýär. Türkmeniň şöhratly taryhyny amykly giren, halkymyzyň adabraýyny arşa götüren haly sunaty, garaşdyrlyk ýyllar içinde uly ösüşlere eýe boldy. Ady-gadasy täzeden dünýä ýaňsally. Goğun güzörünün aydamını ince çitimlere singdiren kumuş taşlı eni mamalarımızın acayip sunaty bugun görülüp eşitilmedik tepkitlere yetti. Büyürü başlığın göz başında hut hormatly prezidentimizin tagallalary bar. Şeýle beýgi işler üçin bir ýere gedelenje gelenler milli liderimiz Gahraman Arkadamyzy hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahraman serdarymyza hoşallyk we alkyşlaryny aýtdylar. Gökdere jülgüsindäki çağalar sagaldyş we diň çalyş merkezlerine Aşgabat şäher häkimliginiň Türkmenistanyň bilim, içeri işler, saglyk goraş we derman senagat hemde goranmak ministrlikleriniň Aşgabat şäher raýat goranç we halas ediş işleri müdürliginiň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň we matumuladynaky ýaşlar gurabasynyň Aşgabat şäher geňişiniň bilelikde guramaklaryna ýaş halasgärler ady bilen merkezara bätleşik geçirildi. 6 şert boýunça geçirilen bätleşik ýokary işçiňlige ýa boldy. Bätleşiň dowamynda ýaşlara raýat gorançy we halas ediş müdürliginiň alyp barýan işleri adatdan daşary ýagdaýlarda özüň alyp barmagyň düzgünleri, köçe ýol hereketiniň düzgünleri barada düşündiriş berildi. Gökderedäki merkezlerde diň alýan ýaş nesiller adatdan daşary ýagdaýlarda suw joşmalaryna, ýol hadisalaryna, ýangyn dören ýagdaýlaryna we dürli ýagdaýlarda şiket alan adamlara haýal etmän ilkinji lukmançylyk kömegini bermek düzgünleri, halas ediş alpanist düpünne ýakyn aralyk geçmek we adatdan daşary ýagdaýlara degişli suratlar çekmek, sowallara jogap bermek boýunça bätleşdiler. Hawa hormatly prezidentimiziň baş aladalarynyň biri türkmen nesliniň sagdyn kemale gelmekdir. Körpe nesil biziň ertirmizdir hem dowamymyzdyr. Olaryň sagdynlygy bolsa türkmen jemgyýetiniň sagdyn bolmagynyň sakasydyr. Gökdere jülgüsindäki çağalara niýetlenen binalarda olara diňe bir oňat dinç bermek bilen çäklenilmeýär. Belent mertebeli ýurt başçylarynyň ösüp gelýän ýaş nesliniň dünýä öňülerine laýyk bilim almagyna, milli ruhda terbiýelenmegine aýratyn ünsürler.
Galqınışly döwrümizde bolsa hormatly prezidentimiziň aýdyň maksatnamalaryň esasyna olaryň şatlygy hasam artýar. Sebäbi döwlet baş tutanmyzyň esasy haladarynyň biri neslin sagdynlygyny üçin etmek üçin ähli mümkinçilikler döretmekdir. Gökleride geçirilýän çäreler bolsa çağalara ruhulentlik, şadyýanlyk paýlaýar. Yaş nesillerin bolsa gahrman arkadamda we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarynda aýdýan alkyş sözleri has joşgyny we buýsançly ýanglanýar. Hormatly ildeşler, egerde siz Alman taryhyndaky esasy wakalar, daşary ýurt dillerini öwrenmegiň usullary, çağalar bilen nähili gatnaşyk saklamaly, uku we dyn salmagyň medeniýeti ýa-da vitaminleriň baý dünýäsi ýaly makalary bilen ýakyndan tanışaryn diýseňiz, onu Altyn Güder jurnalyny siziň dikkatiňize ýetirýäs. Şeýle-de dürli peýdaly maglumatlara baý bu Altyn Güder jurnalyndan taýarlanan bäsleşige gatnaşmaga çagyrýas. SMS arkaly geçiriljek bu bäsleşige gatnaşyp, ilkinji bäşlige girmegi başaran illeşlerimize Altyn Göreç ýa-da Bilim Güderi okuw merkezlerine 2025-nji ýylyň güýz tapgyryndaky ýazylşyklarda 100 götürüm. İkinci oğulluğa girmek başaran illeşlerimize 50 götürüm. İslenlik 5 sowaly dogry jogap beren illeşlerimize 10 götürüm. Bäsleşige gatnaşanlaryň eklisine bolsa 5 götürüm arzallaşyk garaşýar. Altyn Güder jurnalyny almak üçin 0-30 belgesine kitap sözüni ýazyp degişli dükanlardan sargy edip bilersiňiz. Bäsleşigimizi öňünden hasaba durmak üçin 0-30 belgesine 490 koduny ýazyp uratmagyňyz ýeterlikdir. Hormatly müşteriler, Türkmenistanyň Halk Bank Paýdarlary Täjirçilik Banky sizi sanly qarz aqçam goşunlysynyň amatly mümkinçiliklerinden peýdalanmaga çagyrýar. Aqçam goşunlygyny halkbank.gov.tm salgydan öz aqçam telefonlaryňyza ýüklemek arkaly bankymyzyň hödürleýän sarp ediş qarzyny almak üçin ýüz tutmany onlaýn görnüşde iýerip bilersiňiz. Qarzyň möçberi 60 000 manada çenli, möhleti 3 ýyla çenli. Ýyllyk götermi 11 göter. Qarzyň üçinçiligi zamunçy ýa-da ähtiýaçlylar soramasynyň kepilligi. Aqçam goşunyny arkaly biziň bankymyzyň müşterileriniň pasportynyň we aýlyk zähmet haky geçirilýän bank kartynyň maglumatlary we qarz taryhy awtomatik usulla barlanýar we anyklanýar. Şol sebäpli müşteriniň qarz serişlerini almak üçin banka diňe bir gezek gelmegi ýeterlik bolar. Habarlaşma üçin telefon belgilerimiz 44 49 77. Halk Bank. Bankyň esasy gymmatlygy müşterilerde. Assalamu alaikum mehriban tomoşaçylar, gadyrly aýdymsa söýjiler we dinleýijiler. Berkirar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwründe Halipa şagirt ýoluny döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzyň taýsız tagallaty netijesinde Türkmen medeniýeti sunugaty güllabesip, aýdymsa söýjilerimiziň we dinleýijilerimiziň Türkmen halk aýdymlarynyň häzirki zaman söýgü aýdymlaryndan ýurdumyzda tanalýan zehili aýdymçylaryň ýerine ýetirmegine şeýle aýdymlardan lezzet almagy uly mümkinçilikler döredilen. Bizim gepleşigimiziň başynda bizi jenneti mekana ýaşadýan edid arkadaly Gahrman serdarymyza köp alkyşlar aýdýar. Edid arkadaly Gahrman serdarmy, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Alyp barýan il ýurt bähbitli tutýan tutumly işleriňiz hemişe rowana ýollarda rowaşykly beslenmegini tüýsürekden arzu edýän. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehriban ileşler. Aşgabat teleýilim tarapyndan taýýarlanýan Bags şäherim Aşgabat adly gepleşigimiziň bu gezek sany gödel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň görküne görk goşýan Aşgabat binalar toplumyna ýerleşýän Aşgabat Medeni Sowda diýen jaş merkezine taýýarlap size ýetirmek makul bildik
Gepleşigimiziň bu gezekki mehmany Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden türkmeniň altyn asyr bäýatleşiginiň şäklerini geçirilýän Pähim Paýhas ummany magtymul pragy bäýatleşiginiň ýeňjeti Mahmud wady şirin sesli aýdym şeýmez Şamrat Artykow. Şamrat ilki bilen gepleşigimizde hoş gördük. Gadanan ýeňişleriňiz, ýeten üstünlikleriňiň, şafer paýlaryňyň mundan meýlägem hurnyň köp bolup, gahrman arkadaly gahrman serdarynyň saýasyna täze üstünlikli menzillere ýetmeňizi tüýsürekden ardy bolýar. Medeniýet sunugat ýoluny gadamatan ilkinji gününden başlap, şu güne şeýle gadanan üstünlikleriniz, ýeten sepkitleriniz dogrusyny mehman tomaşaçylarymyz gurrun meraýsyn. Sağ olun Anna Urban, gepleşiňize şaýryňyz üçin. Bizim ajaýyp diýarymyzda gahrman arkadaly gahrman serdarymyz ähli ulgamlarda bize ähli mümkinçilikler döredip berýär. Şol sanyna medeniýet sunugat ýolunda bir giýim mümkinçilikler döredip berilýär bize. Şol döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, bize de rahmet çekip bir aydınlyk üstüne işläp, täze aydınlar döredip rahmet çekýärmek galýada. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýen. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň zanlary sag bolsun, berent başlary aman bolsun. Köp sag bolun Şamrat, dogrudanam. Arzuwlaryny hasyl bolýan Cennet Mekan Türkmenistan watanmyzyň her bir gününe diňe bagtyň aýdymy ýanlanýar. Elbetde Şamrat gahrman arkadaly gahrman serdarymyň taýsir tagalasy netijesinde arzuwlaryny hasyl bolýan Türkmenistan diýarymyzyň her bir gününe diňe bagtyň aýdymy ýanlanýar. Elbetde adam ömrüniň ykbalynyň dowamyna bir ýatdan çykmajak ardyly pursatlaryň birem her bir döredüji sunugat ýoluny, medeniýet ýoluny baş goşýan döredüji insan üçin şafer paýyna münasip bolmak, ykbalyň dowamyna bir ýatdan çykmajak ardyly pursatlaryň biri bolsa gerek. Sizem elbetde ýaşlygyňyza garamazdan şafer paýyna münasip boldyňyz, şol gazanan üstünlüğiniň sebäbi näme diýär? İlki bilen anlanan haýsy bir kär bolanda zehin berilmegi gerek elbetde. Galberse de bir ýadawsyz rahmet tutan ýerli aýdymsal ýoluny saýlap alan ýolundan mümkin bolýan täze aýdymlar döredip, galberse de halipanyň aýdymlaryny bir ýoýmazdan hasabyny ýitirmän, halk köpçüligine ýetirip, halkyň bir sevgisini gazanmaly. Galberse de näme şu halkyň sana goýan hormaty, käriňe bolan anamy döredýär. Ona ihlasy murat diýilişi ýaly ihlas etseň, hökman insan muradyna, maksadyna ýetýär şeýledämi? Elbetde. Medeniýet sunugat eşikari, aslında Şamrat medeniýet sunugat eşikari, gözelligi, owadylygy, ajaýyplygy hasam teşne bolýar. Her bir döredüji insan islenlik bir zatdan, gözellikden ilham alýar. Siziň ilham şeýleňizmi? Ajaýyp şäherimiz bolan Ak şäherimiz Aşgabatyň öýüdi. Biz döredüji insanlar üçin ula ilham çeşmesi bolup durýar. Ajaýyp binalary Ak şäherimiz Aşgabatyň ötüşini görüp bir buýsanyp, begenip bir aýdym döretmelik mümkin näme? Elbetde. Onu Şamrat sözümüz gowy bolmaz ýaly, tomaşaçylarymyz üçin hem hatyrlykly bolar ýaly, watanymyz hakda, Türkmenistan diýarymyzyň bagtyar raýatlar hakda, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň biz ýaşlar üçin, türkmen halky üçin döredýän mümkinçilikler hakyny aýdym bilen gepleşigime başlaýly. Arkadaly gahrman serdarym bilen güllýär gül atşýar Türkmenistanım. Arkadaly gahrman serdarym bilen güllýär gül atşýar Türkmenistanım. Arkadaly gahrman serdarym bilen arkadaly gahrman serdarym bilen Gönlüm güzelere arkadaly gahrman serdarym bilen Ötüşlerden coşup gönlüm güzelere arkadaly gahrman serdarym bilen
arkadaly gahrman sirdarym bilen. Güdüllükleri kurşap alya saryani, vatanın tuğuna badır cumani. Ötüşlerde bugün yurdum gün sayın, arkadani kahraman sirdarım bilen. Ötüşlerde bugün yurdum gün sayın, arkadani kahraman sirdarım bilen. Arkadani kahraman sirdarım bilen. Ay diyarımdan nuri alyadi dilim, asudu parahat gündüz giyselim. Ötüşlerden coşup gönlüm güzeller, arkadani kahraman sirdarım bilen. Ötüşlerden coşup gönlüm güzeller, arkadani kahraman sirdarım bilen. Arkadani kahraman sirdarım bilen. Arkadani kahraman sirdarım bilen. Çok sağ ol Şamrat. Bağ şäherim Aşgabatda gepleşmelerin başynda watanymyzy, mukaddes toprağymyzy, gödel ýurdumyzy Türkmenistan diýarymyzy wasp edýän Şyrnawazy aýdym ýerine ýetirdiňiz. Joşuly uwadyň mahmal sesiň mundan meýlägem her bir türkmen oçagyna belentden belent ýanglandy. Inni tomaşaçylarym bilýändir, siz aglawa türkmeniň toýdur bayramlaryna ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň aglawasyny tar saat guralyny erkedip ýerine ýetirýän. Aslında tar saat guraly göz başyny türkmeniň hakydasyna, aňyny salan öwelgeli Tekaýew tar saat guralyny bir näçe aýdymlar döretdi. Öwelgeli Tekaýewden göz başyny alyp gaýdýan tar saat guralyny öwelgeli Halypa Medeniýet Sunugatçyna, türkmen sunugatçyna has uly goşant goşup bir näçe aýdymlar saatlary bize miras goýup bilen Ustad Halypadan beri. Şo ýollardan hem aýdym aýdýanyz şol dogrusyny söhbet edýär. Doğru ile geçen adam var. Türkmenistan'ın halk artisti Halipamız Oğuzeli Tekayev bir din manyalı bir öz yolunu koyup gitti. O öz aydınlarına sev aydınları bir neçe Mawtumul Pravy'nin, Mawtumul Atam'ın sözlerini bir neçe aydınlar döredip halkımıza bize miras koyup gitti. Biz yaş aydımçılar hem şol Halifa'nın yolunu nasip devam etmek için can ayıma zahmet çekiyoruz. Esası aydınlar Oğuzeli Tekayev Halifa'nın aydımları bir halkın ağına, hakikatesine singen aydımlar. Doğrudanam Şamrat Türkmenin akıllar oğlu beýik şahyry Mawtumul Atamyz bilen Halipa Ustad Bagşemez Oğuzeli Tekayev hakkında yani söhbet açdyňda Oğuzeli Tekayev elmidamy öz şagirtlerine Gudrat Keremin Mawtumulla görýän. Haçanna sesim gyrlyp gyssansam ata Mawtumul öldürden medet diýip şoň sözlerini aýdyma başlasam sesim durulanaýa. Hatta şonuň aýdymlaryny dinläp açylýan isem inanarsyňyzmy diýerekler. Ya olmasa da Türkmenistan'ın halk artisti, meşhur kompozitor Nur Halmamedov öwedgeli Halipa dost maslahat hökmünde Türkmen saatlaryny dinle öwedgeli. Şolarda bir täsin jady bar diýereken. Öwedgeli Halipa hem şol ustadlaryň aýdan sözlerinden alham alyp Türkmen saat guraly bilen akyllar şahyrynyň Mawtumul Atamyň goşgularyny bir ýere getirip aýdym edip halkyň aňyna, ruhuny, kalbyny salyp bilen ustad bagşylaryň biri. Şol beýik ustadlary şeýle ýeti täsir eden Mawtumul Atamyň goşgulary şeýle hem türkmen sadynyň güýji täsir sizen ähili. O täsirden bir alham almak, joşmalyk mümkin. Mawtumul Pravy'myzyň goşgularyny okanynda bir hili özüm Oğuzeli Tekayew ýolunyň aýdymlary ýerine ýetiremsoň, iki bilen şu Oğuzeli Tekayew'nyň aýdan bir hemleri, aýdymlary aňymda aýlanyp durýar. Bay many mazmuny eýlenen sözleri bizim türkmen milli hemlerimize laýyk gelip Mawtumul Atamyň sözlerini halk aýdymlary ýagny aýdymlary ýerine ýetirende bir halk köpçüliginiň
Tamam bir garaýşy, hormat goýuşy elbetde başgasy bolýar. Mahtumlar tamamyň sözlerini düzlen türkmen halk aýdymlaryny dinlemeň täsiren başgaça bolýar. Sebäbi baý many mazmuny eýlenen jümleler bilen maňryňa watajak ýeti manyr sözler bilen halkyň aňyna, ruhuna giren bir näçe eserler döretip bilen mahtumlar tamamyň sözleri eýýän bagşy sadanlarda ullakan bir güýç, huju döredýän bolsa gerek. Ene öwelgeli Çekaýew, öwelgeli Halipa hakda söhbet edemizde mahtumlar tamamyň 200 golay şygyryny aýdym edip türkmen halkyna miras goýup giden Halipa. Ya bolmasa Türkmenistanyň belli diýikleri Halipa gelli Bäşiýewiň dutarym aty sözlerine de bu türkmeniň goşa-goşa täzi bar, biri magtum boly, biri goşatar diýip belläp geçmegi. Türkmen milleti, türkmen halky öz akyllaryna, ustadyna, şeýle hem milli goýsanjy bolan türkmen saz guraly, dutar saz guralyna senedine goýýan ullakan sarpasyny, hormatyny aýdym görkezýär. Şol setirleri bilen hem sözümüz gowru bolmaz ýaly tomoşaçylaryň üçin hem hat gyzykly bolar ýaly gepleşigimiz şu pursatyny mahtumlar tamamyň sözlerine düzülen aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edäýli. Allah'ım senin dilim kendir o kendir Merdinin amardım eteceğime Hadi inandın bir gün benim ırkımla ırkımı Bindegim eteceğime Adastırma doğru yolun yürüye lo yürüye Yüreğini yad etme kirvi doğru yol Kişinin malını nesip etme doğru yol Halal harama meteceğime Kendir kinini söz bilen eşittir okdur Doğunun doğuna bakası yoktur gel yoktur Ağani inime tezilim Köprüsünden ölsem yetmez men yetmez men Kirvin olsam min ziline yatmaz men Golundan bir kase çayın içmez men içmez men Sağlı solulime tezilime Malkum kulluk hakdan diler barını lo barını Barısı bulmusa diler yarını Revşen etkinlik gözümün nurunu lo nurunu Savvızı sol gözüme tecilime Revşen etkinlik gözümün nurunu lo nurunu Savvızı sol gözüme tecilime İyilimi hovinime Bindegime
tecilimi Ağani inigime tecilimi Halalık haramime tecilimi Sawal Şamrat yerine yetirip beren şırını wazy aýdymlaň üçin. Şamrat bir şeýleräk bir sora göresen melýä, tar saat guralyny erkedip sesiňizi goşup aýdymlar yerine ýetirýäňiz. Hem saat guraly erketmek hem aýdym aýtmak ikisini birlikde yerine ýetirmek size kıyçak döredenokmy? Yok, elbette ol kynçylyk öğretmeýär sebäbi. Ol özüň sadanlarly edip aýtsaň, ses gözelligini görkezmäge hemde mümkinçilik görkezmäge gowy bolýar. Saat guraly bilen bagşynyň arasy yürekdeş dostluk diýär. Hakykatdan hem köp halifalaryň söhbetini dinläňde men yürekdeş dostum, goşa ganatym diýip saat guralyny öz seneden ýanyň aýyrmaýar. Siz saat guraly bilen baglaşyňyz näme? Elbette anlawan. Saat gural bir gamnununda, kynununda, şat gününde bir goşa ganatym bolup durýar. Aýdymlary ýerine ýetireňde de salyp aýdymda saat guraly şu eliň barýan notalaryny sesiňe barmady. Şonu aýdym has owadan şerin gözel bolýar. Onuň ýanynda sadanlaryň hem seni bir eýderläp gitmek üçin gowy bolýar. Köp sawal, mundan meýlägem Şamrat, saat guralyň goşa ganatyň saňa hasam ganat berip, şu arzuwlaryň hatyl bolýan jenet mekan Türkmenistan watanymyzda baýrakly ýeňişleriň howrlyň köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Zehin bilen zähmet diýilýän bir zatdy. Aslynda siziň üçin zehin birinji ýerde durýarmy ýa zähmet? Elbette anlawan haýsy bir kärde bolanny, ýa-ni bellek geçimde ýaly ilki bilen zehin berilmeli gerek. Galy berse de näme? Ulu zähmet talap edýär. Diýmek, herse öz ýerine bolsa gerek. Şeýle dämi? Elbette ol ikisi saatlaşanyna bir hasta sunmatyň bir giňep bir öz ýoluny tapmak üçin ýerine düşýär. Indi Şamrat daşky gözellik bilen içki gözellik diýilýän zat bar. Aslynda medeniýet sunugy işgäri bolmak üçin esasy içki gözellikmi ýa daşky gözellik has wajib? Anlawan ilki bilen adamyň bir öz içki dünýäsi, içki gözelligi owadan ajaýyp bolsa, daşky gözelliginde täsiri bar diýip pikir ediyorum. Sebäbi elbette daşky gözelligim gergeni men pikirim ilki bilen içki gözelligi ajaýyp owadan gözel bolmaly. Adam häsiýetini iň gowurýan häsiýetini. Iň gowurýan häsiýetim halallyk, lewizlilik sözünde durmak. Adam kärçilik. Ýa-ni belläp geçdiňiz dogrudanam. Esasy adamyň içki dünýäsi has gözel bolsa, ýüregi kalby arasda bolup, adam kärçiligi hasam ýokarda bolsa, sunugy işgäri hasam bir üstünlüge, ýeňişli mendillere ýetmek üçin iň gysga ýol mukaddem. Aslında da halk arasında şeýle bir cümle bar, miweli bagyň başy aşak diýilýär. Köp sawal Şamrat aýtyp beren täsirli görünmeginiz üçin. Indi bolsa tomoşaçylarymyzdan has garaşýanlar gepleşigimiziň şu pursatyny siziň ýerine ýetirmeňizde şeýle wagt aýdymlar bilen dowam edäýin. Başlyk. Uçup geldim, beni güzelim Giyicim olsa uçup geldim, beni güzelim Çıktı bahar karaguma, acayip bir gaymelim Çıktı bahar karaguma, acayip bir gaymelim Sirwas, mana sirwas limelem. Divi atım öde sirwas, mana sirwas limelem. Sumut badır
koşur hali gözüm sana düşür hali Sonuz vardır koşur hali gözüm sana düşür hali Allah elim koşur hali başımda gülmelele Güye elim koşur hali başımda gülmelele Çekli yoktur senin doymalı Arman yönüm çekli yoktur senin doymalı Tibi attın ödüzür var mağazır var değmeli Tibi attın ödüzür var mağazır var değmeli Mağazır vazim elem Mağazır vazim elem Ähirman ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aşgabat teleýan tarapyndan taýýarlanýan Bags şäherim Aşgabat adly gepleşigimiziň bu edek sanyny türkmeniň altyn asr bäýatleşiginiň çäklerine geçirilýän Pähim Paýha tummany magtumul Prag bäýatleşiginiň ýeňişdi Mahmaly wady şirin sesli aýdym şeýmiz Şamrat Artiqowyň ýerine ýetiren aýdymlarym şulardan ibaret. Şamrat gepleşigimizde ýerine ýetirip beren şirin wady aýdymlaryň üçin Aşgabat teleýanymyň dörrüzlük toparynyň adyndan öz hoşalygymyzy bildirýär. Köp sag bolun, medeniýet sunugat ýoluny, uly üstünlikleriň ýar bolup, Mahmaly wadynyň şirin sesini mundan meýlägem her bir türkmen ojagyna belentden belent ýanglantypdyrmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Şu fırsatdan peýdalanyp türkmen sungatymyzyň hak gowandary gahrman arkadaly gahrman serdarymyza Aydym şirömden, tüsürömden sağ olsun maýdan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sağ olsun, belent başlary aman olsun. Ýakman ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aşgabat teleýan tarapyndan taýýarlanýan Bags şäher Aşgabat adly gepleşigimiziň bu gedek sanyny gödel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň görküne görk goşýan Aşgabat binalar topulmyna ýerleşýän Aşgabat Medeni Sowda Diňjaş merkezine taýýarlan. Bugünkü sanym şulardan ibaret. Biz jenneti mekana ýaşadýan edil arkadamyň arkadaly gahrman serdaryň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan il ýurt bähbitde tutýan tutumly işleri hemişe rowany ýollarda rowaşlyk bilen besensin. Gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdaryň saýasynda mähriman ileşersin. Her biriniň maşgala ojaklarynyň agdy berlik, rızkal döwletligiň, bereketligiň, çağa gülküsiniň mundan meýlägen belentden belent ýanglantypdyrmagyny tüýsüregden arzuw edýän Bags şäherim Aşgabat adly gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçä hoş sag bolun. Hormatly müşteriler, Türkmenistanyň Halk Bank Paýdarlary Täjirçilik Banky sizi sanly qarz aqçam goşunlysynyň amatly mümkinçiliklerinden peýdalanmaga çagyrýar. Aqçam goşunlygyny halkbank.gov.tm salgydan öz aqçam telefonlaryňyza ýüklemek arkaly bankymyzyň hödürleýän sarp ediş qarzyny almak üçin ýüz tutmany onlaýn görnüşde iýerip bilersiniz. Qarzyň möçberi 60 000 manada çenli, möhleti 3 ýyla çenli. Ýyllyk götermi 11 göter. Qarzyň üçinçiligi zamunçy ýa-da ähtiýaçlylar şoramasynyň kepilligi. Aqçam goşunyny arkaly biziň bankymyzyň müşterileriniň pasportynyň we aýlyk rehmet haky geçirilýän bank kartynyň maglumatlary we qarz taryhy awtomatik usuly barlanýar we anyklanýar. Şol sebäpli müşteriniň qarz serişlerini almak üçin bankadan bir gedek gelmegi ýeterlik bolar. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz 44 49 77. Halk Bank. Bankyň esasy gymmatlygy müşterilerde.
Türkmen halkymyzyň örän bay taryhy bar. Döwürler dönüp, keňamlar geçse-de, beýik taryh beýikligini halya. Taryh biziň her bir günümizde altyn harplar bilen öz sahypasyny ýazýar. Taryhyň gatyny bolsa, beýik işler bedeýe. Şo beýik işleň aňyrsyna bolsa, halkyň bagtýar geljegi ugrunnaky beýik tutumlar duranlar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň öz bolşly gaýtalanmajak ingen gözel goýsonçly wakalary baýlygy bilen tapawutlanýan taryhy bar. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň hünärmeni Bosan Ataýew. Berkarar watanymyza gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimiziň taýyasyna biziň milli meden mirasymyzy ösürmekde, ony geljek ýaş nesillere ýetirmekde, dowam etmekde we taryhymyzyň jümmüşinden alqaýdyan taryhy milli medeni gymmatlyklarymyzy halkyň arasynda ýaýmakda bize ähli mümkinçilikler döredilip berilýär. Nähemmämiziň bilşimi ýaly muzey işi munyň özi gelýän mehmanlary, muzey söýüjilerini türkmen halkynyň taryhyndan, şu günden we geljege nazarlajak beýik işlerinden söz açan bir näçe gymmatly maglumatlar görüň berýär. Näbidem gepleşigimiziň bu gezekki sanyna Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýinde saklanylýan taryhy gymmatlyklaryň ähmiýeti dogrusyna söhbet eder. Taryhyň we arheologiýanyň her bir ýadygärligi geçmişden geljegi ýolanan ýüzlenmedir. Onu eşitmek we düşünmek başarmak gerek. Şonu bizi geçmişdäki taryhymyzy gaýwany tiýahadykydyr. Türkmen halky özüniň dünýä malyna deňäpdir. Ýagny dünýä maly bu mallarçylykda ýer şahly mallaryň has ýerki döwürlerde eýem elekleşdirip başlanlygy, sowda gatnaşyklaryna onuň ören uly ähmiýetiniň bolanlygy we onuň adamyň jan saglygynyň derdine dermanlygy hakynda bir näçe maglumatlar biziň häzir künümizde hemmämize ma'lumdyr. Elbetde dünýä maly diýilende de onuň Orta Aziýa sewitlerine giňden ýaýranlygy hakyndaky ähmiýetli taryhy maglumatlar biziň üçin has hem gyzykly. Biziň hemişelik sergi zallarymyzda ýerleşdirilen gadymy taryhy ýerlerden tapylan taryhy gymmatlyklar dünýä malynyň has bir öz gözbaşyny Merkez Aziýa sewitlerine, şeýle-de biziň Türkmenistan ýurdumyzyň şu ajaýyp topragyna ýerki döwürlerden ýaýranlygy hakyndaky gymmatly maglumatlar bilmek gyzykly. Biziň häzirki duran ýerimiz bolsa Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň dünýä taryhy zalymyzyň türkmen topragyna has gadymy döwürlerindäki bolan taryhy ýadygärliklerden söz açan şular ýalyk taryhy gymmatlyklaryň öňünde dursun. Dünýä maly barada söz açylanyna ol ilkinji entek beýik küpek ýoly döremänke ondan hem öň arwana diýöleriň bir örküşli we iki örküşli diýöleriň yer ýüzünde ýaýranlygy barada bir näçe taryhy maglumatlar berilýär. Biziň häzirki duran ýerimiz Altynnepe ilkinji ýaşaýyş jemgyýetiniň dören gadymy taryhy ýer janlandyrylan şekiliniň öňünde dursyna bilşimiz ýaly Altynnepe owasynyň bir haýwan galynlary barada ilkinji şäher jemgyýetçiliginiň mallarçylyk hojalyklarynyň ösürilip kämilleşdirilmegi barada bir näçe taryhy maglumatlar şaýatlyk edýär. Ýani bu barada belläp geçdik. Soňky maglumatlara görä dünýäniň Türkmenistanyň gün ortasynda tapylan iň irki galynlary miladadan öňkü 5-nji müň ýyllygyň başyna degişi diýip belleýärler. Ýagny dünýä welli alim Yermolowa äne o owasynyň irki enýalit bir degişli medeni gatlagyndan tapylan iki örküşli dünýäniň çegin ýagny ýaýjyk sünküniň daşky ujuny epivis sünküniň
Galynyt hakyna gysgaça agzap geçýär. Ol bu tapynynyň şeýle düşündirilmegini hiç hili delillendirmän onu öý haýwan hökmüne belläp geçýär. Äne owasynyň ýokary meden gatlaklarynyň ýagny namazga döwrüne degişli tapylan düýesünki düýürs tarapyndan anyklanýar. Düýe Günorta Türkmenistanyň irki orta we birinç döwrüniň şordepe we altynnepe ýagny namazga 4-5-nji meden gatlaklaryna şol döwre degişli ýadygärligine öý haýwan hökmüne beýan edip geçýär. Ýani 1-nji asarynyň taňsyk şekiljiklerinden çen tutsaň düýe goşulan mal bolupdyr. Ýagny Altynnepe'de ilkinji arabajyklaryň galynlary, ýagny çagy oýna başlarynyň ýüze çykmagy bilen şoň bilen baglanşykly taryhy tapynlylar bellenip geçilýär. Mundan başga da Ýylgynly depeden alynan maglumatlara görä düýe barada hiç zat maglumat ýok, ýöne muňa garamazdan şol döwürlerini orta we giçki eneolit döwrüniň toplumlaryny, ýagny şol tigirli arabalaryň aýry-aýry bölekleri duş gelýär. Şeýlelikde düýe bu ýerde orta eneolit döwründen başlap ellekleşdirilip başlaýar diýip alimler çaklaýarlar. Düýe köpetdäg etek düzlüklerini 1-nji döwrüne öý haýwan hökmüne giňden ýaýraýar. Ana görüşimiz ýaly arkamyzda iň gadymy ilkinji Altynnepe ýaşyr sivilizasiýasynyň obasy ýagny canlandyrylan jarama munna görüşimiz ýaly arwana diýerleriniň şekillerini görmek bolýar. Bu obada 5000den gowrak ilat ýaşap munna piýadalaryň we uluglaryň geçmek üçin ilkinji ýollar çekilip başlaýar. Ýa görüşimiz ýaly düýerler üçin hem piýadalar üçin geçelge ýollary ilkinji şu ýaşaýyş döwründen başlaýar. Düýerleriň kömegi bilen arabalar goşulyp halk öz oba hojalygyny dolandyranyny we sowda gatnaşyklaryň gelim gidimiň ýola goýulanlygynyň tasdiqnamasy bolup durýar. Mundan başga da alimler bu ýerde şol arwana düýerleriň, ýagny iki örküşli düýerleriň bu döwürde has giňden ýaýranlygynyň suutnamasy hökmüne, ýagny Arap ýarymadasynyň bir näçe iki örküşli arwana düýerleriň sowda gatnaşyklaryna gelen bolmaklar ähtimallygyny hem şol ilkinji ellekleşdirme mallarçylygyň şu döwürlerde ösenligi hakyna bir näçe maglumatlary belläp geçýärler. Edil watandaşlar, biz hökmedi, ýagny Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Muzeýiniň Marguşdalynyň dowam etmekçi hem mämiň bilşimiz ýaly Gahrman Arkadagmadan şa galamyndan sözülip çykan dürdäne fetirler bilen türkmen halkynyň taryhynyň gymmatly maglumatlar açyp görkezýän Hakyda Gowharatly kitaby biziň elimize gelip gowşanyna biz muzey hunarmenlerini hem diýsen buýsandyrdy. Çünki ol ajaýyp kitapda türkmen halkynyň taryhy gymmatlyklary, tapynlylary dogrusyna we taryhy ýadygärlikleri dogrusyna jikme-jik aýdyň maglumatlar beýan edilip geçilýär. Biz Gahrman Arkadagmyň şu ajaýyp kitabyndan salgylanyp muzeýiň ýagny ikinji daly bolan gadymy Marguş topragyndan tapylan taryhy gymmatly maglumatlar dogrusyna, ýagny ol ýerlerdäki möhürleň ýüzüne düýeleriň şekilleriniň duş gelmegi ýa-da bolmasa ulanlan gap-gaşlaryň ýüzüne düýeleriň şekilleriniň duş gelmegi baradaky gyzykly maglumatlary size ýetirer. Hemmämiň bilşimiz ýaly dünýä belli alim Viktor Ivanovich Saryanidi gadymy Marguş döwletini, ýagny onuň paýtagty Goňurdepäni öwrenen alim ol bu gadymy toprak barada bir näçe hat ýazyw çeşmelerini bize miras goýýar. Mundan başga da ýagny gadymy Marguş Margiana ady bilen belli bolan beýik döwletiň paýtagty Goňurdepeden bir näçe gazyw işleri netijesinde taryhy tapynlylar, ýagny gymmatly tapynlylary tapyp şu Türkmen halkyna gaf gadymy döwlet bolanynyň bir näçe suutnamasynyň üstüne atýar. Bilşimiz ýaly Margiana Marguş bulan haýsy dogry? Elbetde ikisem. Şol bir ýurduň iki ady öz şypaly suw bilen tutuş ýurdu we halky eklep gelen Murgap derýasynyň adyndan gelip çykýar. Alimlaryň aýtmagyna görä, häzir Margiana türkmenliň öz bolşly medeniýetiniň çür başyndan janly kökleri göz başalýan gadymy günnäger medeniýetiň iň irki ojagy hökmüne hasaplanýar.
bolýar. Müň ýyllyklaň synagyndan geçen bu halk bütewilligini saklap galypdyr. Özüni gorapdyr we onuň nesil şejereti biziň şuulnamyda çenni dowam edip gelipdir. Arkeologlar gadymy taryhy ýerlerden, ýani Türkmenistanyň häzirki adamlarynyň keşfine çalamdaş bir näçe galynlylar tapýarlar. Elbette ata-babalarymyzyň bir döwürleriň tümlüklerinden geçiren ruhy medeniýetini düşünür. Ýani hemem durmuşa çuň ornaşan beýik maddi medeniýetiniň bolanlygyny suwtnamalar bar. Geçmişde ul döwletler berkarar bolýar we ondan tutuş asyrlar dowamyny daşarky hökümdarlygy ýöreden beýik döwletler bolan türkmenler özleriniň harby we etniki baswalçylygy, ýani olaryň ata-babalaryň ýurdundan uzaklary hem ýaýramagyna getiripdir. Ýöne bu toprak hiç mahal güllap ösmegini we bereket etçilmegini besetmändir. Muňa 20-nji asyryň ahyryna bolup geçen hemem dünýäniň kartasyna ady garaşsyz bir tarap Türkmenistan ýen öz başlyk döwlet görnüşini kabul eden halkyň ruhunyň täze galkynysdan has äşkär bolan suwtnamasy ýola goýuldy. Ýani Ýewropa ýylnamasy boýunça 2-nji we 3-nji müň ýyllyklaň sepkidine çenli türkmenler gözbaşy gadymiyetiň jümmüşine uzak gidýän ägirt uly taryhy ýol geçdiler. Adamlar köpetden gerçileri bilen Garagum çölüniň aralygyndaky düzlüklerde mes toprakly ýerlere baryp mundan 8-9 müň ýyl mundan ozal Niýali zamanyna göçüp gelipdir. Şol daş asyryna bu ýerlerde ekarançylaryň, mallarçylaryň tutuş günnogorda iň irki medeniýet bolan, ýani Zeytun medeniýeti diýilýän ýeri emele getirýärler. Şondan soňam köp ýüzýyllyklar geçýär. Bir näçe döwürler geçýär. Odaly bilen Türkmenistanyň günorta sewitlerine yerli taýpalar ilkinji demir eretmegi özleşdirýärler we gara mallary, düýeler ösdürip ýetişdirip başlaýarlar. Hemem ellekileşdirýärler. Ýokary hasyl berýän suwarymly ekrançylygyň başyny başlapdyrlar diýip alimler çaklaýar. Bulan hemmesi jemgyýetiň ykdysady ösüşine, ruhy ilerleme ýardam edip, şu ýerde dünýäde ilkinji döwletiň emele gelmegini ýardam edipdir diýip alimler bir näçe maglumatlar bize goýup gidipdirler. Mundan başga-da demirçiler we dergärler barada aýdyp geçenmede Marguş döwletine yerli demirçiler şol döwürlerde eýýäm diňe misalle eýsem bürünç şaýlar hem taýýarlamagyň sirlerini el alypdyrlar. Ýani ýumşak mis durly görnüşli bedeglere karşylanypdyr. Şol bir wagtda da zähmet guraly we harby esbab üçin has berk bürünç talap edilipdir. Şoň üçin Marguşly demirçiler ony mise galaýyny garyp eredip ýokary tekniki önümçülük alypdyrlar. Birinciden naýda uwuşlaryny, uzun iki tarapy ýiti gamalary, bir ýüzli pyçaklary, durly bizleri, temenleri, iňneleri, hatda häzirki döwre meňzeş balyk tutulýan diýişli çeňekler hem ýasapdyrlar. Bir söz bilen aýdanda bürünç marguçlylaryň durmuşyna puta ornaşýar. Başga-da daş ýonyjylar hem bolupdyr, ýani bulam Sıngotuň kämil nusgasy bolupdyr, ýani Marguş ýurdy daglardan ören alysda ýerleşse-de yerli daş ýonyjylar çyg mal ýetmeçiligini duýmandyrlar. Ýani işläp bejermäge amatly, ýumşak, ýeňil siýasit ýa-da başgaça aýdylşýaly tutuk ýa-da gara renkli daş sabyn olar üçin çyg mal bolup hyzmat edipdir. Bu näme diýmek? Ak çyzmakly mermer kysymly durly önümler, alibastr, has seýrek ýagdaýda uşelýän gyzyl hakyk, agat, gök, lazurit we mawy pewride ýaly öz önümçülüklerini peýdalanypdyrlar. Marguçda beýleki daşlar bolmasa-da olar öz önümçüligini şu daşlary giňden peýdalanypdyrlar. Eger lazurit, hakyk we pewride daşlar alysaq ýerlerden getirilen bolsa, marguçlylara peýkamyň, naýdalaryň we hanjarlaryň uwuşlyklaryny ýasamak üçin zerur bolan daşlar has dogrusy köpetdagdan alypdyrlar. Gadymy marguçlylar ýaşan döwürlerini mis we bürünç önümlerinden owa hojalyga degişli gap-gaşlary, esaplary ýasapdyrlar we şol döwürde önüm önürmek medeniýeti has ösen derejelere çykypdyr. Bular barada şu ýerdäki tapynlylar muňa aýdyň şaýatlygy diýen. Bu gymmatlyklar barada has giňişleýin belläp geçdi. Goňurdepede gadywa taş işleriniň dowamyna tapylan 24 sany gap-gaçyň 5-si mis we bürünçden, 17-si kümüşden, 2 sanysy bolsa altyndan ýasalypdyr. Bu tapylan tapynlylara siňe ören
hassatlyk bilen şekillendirilenini görmek bolýar. Ýagny ony gadymy döwrüň sanat mektebiniň gençi hadinalaryny hataryna goşmak bolar. Çünki şu ýerdäki tapylan tapyndylaryň arasyndaky küýdedir bulgurlaryň we beýleki kümüş gap-gaşlaryň düýbüniň merkezine ýöneköý bezek we biz olaň ählisine gapdallaryň iki örküşli düýäniň keşfini kä halatlarda bolsa ýa şekilli üçürşli görýär. Megerem bu gaby ýasan haýsydyr bir zergäriň tagmasydyr. Beýleki tarapdan bolsa, ýagny gadymy Avesta ýazgylaryna çen tutsaň düýe maly ot parazlar üçin iň hormatlanylýan haýwanlaryň biri bolup, ýagny ony Zaratusтрanyň adynyň düzümine girmegi ýöne ýere däl bolsa gerek. Sebäbi ol döwürde düýe malyny özlerine bir nişan hukmyna ulananlyklaryny şu gadymy tapylan tapynlarda görmek bolýar. Gadymy Zaratusтрanyň adynyň düzümine, ýagny ony terjime etseň altyn düýeleriň eýesi diýmek hem aňlady diýip bellenip geçilýär. Düýe malynyň marguşlaryň durmuşyna wajib orun eýelänligini bilýär. Sebäbi ol taryh maglumatlaryň ençemesine geçýär. Margiana bilen bakteriýa bürünç zamanyny beýküpek ýolunyň döremeginiň onlarça asyr ozal aza sebitine günnagor bilen günwataryň aralygyna düýeleriň has giňden ýaýranlyk hakyna hem sowda ara gatnaşyklar bolany hakyna bir näçe maglumatlar berilýär. Ýani olar halkara sowdasyna goşulanlygy bu ýerde ýaşan halk çöller we dağlar arkaly gurşalyp öz başda durmuş sürenliklerini we halklaryň arasyna hälisini sowda gatnaşyklarynyň bolanlygyny şaýatlyk edýär. We şol halklaryň medeniýetleşmegine we olaryň garşmagyna gönnen we öz täsirini ýetiripdir. Düýeli kerwanlar bir ýerlerden Hindistana, o ýerden Mesopotamiýa gidipdirler we izlerini gaýdyp gelipdirler. Bu diňe bir sowda gatnaşyklar bolman eýsem-de bir näçe taýpalaryň ol ýerden başga ýere göçün etmeklerine getirýär. Şunuň ýaly göçleriň sebäpleri barada diňe pikir etmek galýar. Sebäbi olaryň hakykatdan hem amala aşanlygyna arheologik maglumatlar şaýatlyk edýär. Bir söz bilen aýdylanyna marguşlaryň medeni, ykdysady we etnik gatnaşyklary düşündirilşe mätäşdäl. Olaň üstü bilen täze tapyndylar alkaly doldurylyp we açyklanylyp bilinär. Goňurdepede we Marguş ýurdunyň beýleki ýerlerine geçiriljek geljeki gazywagytaş işleriniň dowamyna hem olaryň ýeterlik boljakdygyny şek-şuka bolup bilmez. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň Marguş salyna ýerleşdirilen, ýagny gadymy Goňurdepeden tapylan biziň eýýamyzdan öňkü 3-nji 2-nji müň ýyllyga degişli taryhy tapyndylara siňe deninde onnaky taryhy maglumatlar ýüze çykýarda. Şu barada dünýäniň bir näçe alymlary, bir näçe maglumatlar belläp geçýärler. Ilkinji düýeleriň has gadymy görnüşleri türkmen topragyna bolanlygy hakyna ana şol möhürleriň üstü bilen, gap-gaşlaryň üstü bilen ýa-da bolmasa boyunlaryna ýanky asyk tumar edip hem şol döwrüň ýaşaýjylary aslan taryhy gymmatlyklaryny göz ýetirýär. Gelingine bolsa düýe şekline gabyň şeýlede gadymy Marguşdan tapylan tumar şekilde ýakynan fin edelim. Görüşmez ýaly bu ýerde Marguş salynyň hemişelik zalyna ýerleşdirilen iki sanak gadymy taryhy tapyndygyny görmek bolýar. Ýagny birinji belgide keramikadan ýasalan düýäniň şekline gaby, şeýlede merkezde altylyk belgide kijijek bir tumaryň şekilini görmek bolýar. Gadymy Marguşlylar öz owy hojalygyna durmuşyna ulanan her bir zadyna düýäň şekilini bermek ähtimallygyny duýupdyrlar. Ýa-da olar özlerini düýäň şekilini nişan hukmyna hem tumar edip hem ýasanyp asypdyrlar, ýa-da bolmasa öz gap-gaşlaryna hem düýäň şekilini bermek şolar ýalak medeniýet ösüpdir. Elbetde görüşmez ýaly bu ýerde altylyk belgidäki kijijek tumar iki örküşli düýäniň şekilini görmek bolýar hem
o yerde bir haysydyr bir sahna janlanya. Qadymy Anadolu Gretsiýaly ýurtlaryň şol qadymy marguşlar bilen özara medeni gatnaşyklaryny ýola goýanlygyny, sowda gatnaşyklaryny ýola goýanlygyny şol tapylan tapynlardaky janlanýan keşiplerde görmek bolýar diýip şeýle alimler bize maglumatlar goýup gidipdirler. Viktor Ivanovich Saryany de şu qadymy marguş döwletini öwrenenne ýürüte marguş kitabyny ýazyp onu her bir tapylan tapyny hakynda jikme-jik maglumatlary şu ýazyw çeşmesinde ýazýar. Şu ýerdäki iki tanak düýä şekilli qadymy tapynlar görülmekde. Orta Aziýada has dogrusy Türkmenistanyň günorta, günnogor, günwatar tebitlerini ilkinji düýäniň şol döwürlerde ellikleşdirilenligini, mallarçylykda düýäniň has wajib ornunyň bolanlygyny şu taryhy tapylan tapynlar aýdyň şaýatlygy diýip. Mundan başga da düýä maly ilkinji Mesopotamiýada däl, Merkezi Aziýada giň ýaýranyp şol alim bellep geçýär. Bu bolsa ýene bir ýazak düýä malynyň has irki döwri nireden gelip çykanlygy jedelsiz bolmagyna galýa diýip belleýär. Ana görüşmez ýaly tumor has kiçijik gogrumda bolup, onu daşdan ýonyp ýasapdyrlar. Köplenç halatlarda bolsa olar ýumşak hemem tutuk sestit daşyndan ýasapdyrlar. Olar gönüwürçli 4 bir şekillerine ýa-da bolmasa tegelek görnüşine bir näçe daşlar ýonyp ýasapdyrlar. Ana bu tumoryň aýratynlygy bolsa şol daşy düýäniň şekline, ýagny örküjüň şekili görnüşine aýlawly gidip şeýle bir ütköşük täsin gymmatlyk bolmagyna galýa. Ana mundan başga da biziň döwlet muzeýimizde bir näçe möhürleriň ütköşük görnüşleri we misen, kümüşden galy bersede şol daşlardan ýasalan möhürleriň bir näçe görnüşlerini görmek bolýar. Viktor Ivanovich Saryany diýen bu tapan gymmatlyklary, ýagny biziň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýiniň hemişelik sergidallaryna gowşurly galy bersede bir näçe taryhy tapynlar Türkmenistanyň şekillendiriş Tunugaty muzeýiniň hemişelik sergidallaryna hem yerleşdirilen. Altından yasalan küýde tapylmagy, ýa-ni küýdäniň aşaky böleginde iki örküşli arwana düýesiniň şekli çykýar. Alimlaryň çaklamagyna görä bu belki de bir täjiriň öz nişany bolma, ahmal ýa-da bolmasa şol gawa ýürüte bir özüniň nişany hökmünde hem şekli çekilen bolma, ahmal diýip belläp geçýärler. Türkmeniň gadymy düýeleri şu Orta Aziýa tebitlerine öz göz başyny has ýerki döwürlerden, ýagny 1000 ýyllyklardan alyp gaýdýanlygyna biz şu ýerdäki görýän taryhy gymmatlyklaryny şolaryň üstü bilen has aýdyn göz ýetirýär. Taryhy gymmatlyklar döwlet muzeýiniň hemişelik sergidallaryna şeýlede gaznalaryna aýagly saklanýar. Şolardan mysal edip aýtsak, gadymy taryhy gaznasyna degişli bolan bürnüşden aýnany hem belläp geçsek ýerlikli bolar. Ýagny 1968-nji ýylda Mar welaýatynyň Tagtabazar etrafyndan tapylan, ýagny arheologiki tapynnyny Batyr adynaky Taryh institutynyň arheologiýa bölümine tapşyrylan bürnüç aýna hakynda belläp geçsek ýerlikli bolar. Ýagny bu bürnüç aýnanyň aýratynlygy ol bürnüşden ýasalyp, ol aýnanyň tegeleginiň diametri 18 cm, tutawajynyň uzunlygy 20 cm bolup, ýagny tutawajynyň ýokarky bölegini düýäniň şekli bezelipdir. Ýagny düýäniň iki örküji uzalypdyr we tutawajy aýnanyň tegelegine berkidilipdir. Tutawajyň aşak uji dayanç görnüşinde ýasalypdyr. Ýagny görnüşine görä munyň özi aýnany diwara yaplamaga hem uzakdan özüňi onna görmäge mümkinçilik döredilip, şolar ýaly şekilde ýasalypdyr.
Qadymy taryhy yerlemeden tapylýan taryhy gymmatlykllarda şular ýalyk düýeleriň şekli bolmagy qadym döwürlerde de düýe malyna nähilek ähmiýet berilen hakyna ýene bir gezek aýdyň şaýatlyk edýär. Düýe malynyň türkmen topragyna haçan peýda bolanyda baýry almy işgär, ýani Türkmenistanyň paleontology Amanigarov düýe malynyň gadymy ýyllar atly makalasyndan şeýle belleýär. Türkmeniň eý görýän düýesiniň nesil başlaryna 2,5 milyon ýyl mundan öň gägurly jülgesinde peýda bolanyny barada bellemek bolar. Ýagny beýle netije gelinmegi düýeleriň daşyň ýüzüne galdyran ayak ýyzlar esas bolýar diýip bellep geçýär. Bu ayak ýyzlarynyň galanysynyň şekli Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Muzeýiniň Ülkän Öwrünç we Tebigat Muzeýiniň hemişelik sergi zallaryna ýerleşdirilýär we bu ýerde almy hunärmenler şo gelýän adamlara ýagny türkmen halkynyň iň eýwerýän düýe malynyň gadymy bir nesil başysynyň şol döwürlerden göz başyna alqaýdýany hakyna gyzykly maglumatlary gurrun berýär. Hemişelik sergi zalymyzda bar bolan şeýle düýäniň ayak ýyzlarynyň daşyň ýüzüne galmagy bu türkmen halkynyň has gadymy döwürlerde eýem düýe malyna özüne bir hojalygyna, mallarçylykda peýdalananyna şaýatlyk edýär. Elbetde biz gepleşýärmiziň bu gezekki sanyna şu Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Muzeýine bar bolan taryhy gymmatlyklar hakyna, ýagny ol taryhy tapynmalarda da düýäniň şekli hakyna gurrun etmegimiz ýöne ýeredär. Çünki türkmen halky ýerki döwürlerden başlap özüniň bir mallarçylygyna, ekarançylygyna ören ýokary netijeler gazanan gadymy halkdygyna şaýatlyk edýän bir näçe taryhy tapynmalar we düýe maly, dünýä malynyň ýagny gadymy şekilleri dogrusyna gurrun etdik. Ýurdumyzyň häzirki bina guruluşyk toplumyna da bir näçe düýäniň şekilleriniň ýerleşdirilmegi we onu türkmeniň milliligine aýratyn ähmiýet berilmegi. Mundan başga da naýbaşy guruluşyk bilen biziň milliligimiziň sazlaşygyna alınıp barylmagy bu ýene bir gezek Gahrman Arkadamyň hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda milli meden mirasymyza sarpa goýanlygyna şaýatlyk edýär. Ýagny ýurdumyzda galbersede paýtagtymyz Aşgabat şäherine bina edilýän desgarlarda şeýle millilik bilen sazlaşyk esasyna kämil görnüşinde gurulýan binalaryň sazlaşygy milli ähengde alınıp gitmegi bu elbetde türkmen halkynyň özüniň milliligi bilen, gadymy geçmişi bilen dünýäni hayrana goýanyny aýtmak bolar. Bize şeýle milli meden mirasymyzy halkyň arasyna wagt etmekde, ony ýaş nesillere ýetirmekde uly mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyz, arkadagly Gahrman Serdarmyz köp sag bolsun aýdýas goý Gahrman Arkadamyzyň, arkadagly Gahrman Serdarmyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun. El halk ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli ähli tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara weslensen. Biz hem muzey hunärmenleri bolup şu döwlet muzeýimizde bar bolan milli gymmatlyklaryň üstü bilen halkyň arasyna galy bersede dünýä ýurtlaryndan gelýän jahan keşdelere wagt etmekde, olar aradaky taryhy gymmatly maglumatlarda ürjedip gurrun bermekde rahmet çeker. Goý elmydama edid ýurdumyzda milli ähengdäki alınıp barlayan işlemler ählisi rowaşlyklara weslensin.
Mehriban ile işler. Bizem şu pursatdan peýdalanyp, bize şular ýaly şöhratly geçmişimizi öwrenip, onu asyl görnüşini geljeki ýaş nesillerimize wagt etmäge ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyz we Gahryman arka dağımıza köp sag bolsun aýdýat. Gahryman arka dağımyzyň we arka dagly serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýyl ýurtdak fitli tutýan tutumly işleri mundan eweýle rowaşlyklara betlensin.
Hormatly müşteriler, Türkmenistanyň Halk Bank paýdarlary täjirçilik banky sizi sanly qarz aqçam goşunlusynyň amatly mümkinçiliklerinden peýdalanmaga çagyrýar. Aqçam goşunlygyny halkbank.gov.tm salgydan öz aqçam telefonlaryňyza ýüklemek arkaly bankymyň hödürleýän sarp ediş qarzyny almak üçin ýüz tutmany onlaýn görnüşde iýerip bilersiňiz. Qarzyň möçberi 60 000 manada çenli, möhleti 3 ýyla çenli. Ýyllyk götermi 11 götür. Qarzyň üçinçiligi zamunçy ýa-da ähtiýaçlylar soramasynyň kepilligi. Aqçam goşunyny arkaly biziň bankymyzyň müşterileriniň pasportynyň we aýlyk rehmet haky geçirilýän bank kartynyň maglumatlary we qarz taryhy awtomatik usuly barlanýar we anyklanýar. Şol sebäpli müşteriniň qarz serişlerini almak üçin bankadan bir gezek gelmegi ýeterli bolar. Habarlaşma üçin telefon belgilerimiz 44 49 77. Halk Bank. Bankyň esasy gymmatlygy müşterilerde. Şarın sözlerimi bahş edýän wasnamaňy dillen goýmaryn Aşgabat, gül kamatyň şygyrlaryma nakş edýän jemalyňdan hergi doýmaryn Aşgabat, gijeleriň misli asman şalygy, çyralaryň nury bezer elemi, jemalyňdan gözüň özer ýalymy, arşylladan döşe dakýan Aşgabat, gül bilen garşylap her mihmanyňy, görkezip baýlygyň genji käniňi, jahana jar edýän şöhrat şanyňy, elemi buýsançly bakýan Aşgabat. Oğuz süýdi deýin ajap seherim, mehribandyr misli özü mehriň, gujoňyny dolan baky baharyň, ýyl günüme güllü bostan Aşgabat. Arka dağın söýgüsinden kemalli, mermerden zinetli, güllün cemalli. İýilleriň var, baky bakdan ykballi, mehri gursaklara akýan Aşgabat. Men saňa buýsanyp bakýan Aşgabat. Ajaýyp bir sungat bolup döreýän halkymyň buýsanjy gödel Aşgabat, mermergeýen binalaryň gürüýär, wasbyň dillen goýman ozal Aşgabat, halkymyň buýsanjy gödel Aşgabat. Garşy alyp güneş bilen seheri, goýunyň budam ýatladyp dur bahary, elimi nur saçýan merjen şeherim, söýgüden dörensiň ozal Aşgabat, halkymyň buýsanjy gödel Aşgabat. Köpe nusha edip zähmet joşguny, göwülleriň
götürýärsiň hoşuny. Täsinlikler senden alar başyny. Sen bir soňlanmajak gadal Aşgabat. Halkymyň buýsanjy gözel Aşgabat. Hayran edýän mehman bolup geleni. Gojoňyny meýmir edýän gezeni. Cennet bolsa sen cennetiň özeni. Has belent at awray gadan Aşgabat. Halkymyň buýsanjy gözel Aşgabat. Dağ biline bir owadan nagyşten, gözellikden düzülen bir erişten, begen ýerin bu zemine gelişten, mehriban söýgüden beden Aşgabat. Halkymyň buýsanjy gözel Aşgabat. Aşgabatım sen başıma tacım. Sen Aşgabatım yüreğimde adın. Sen Aşgabatım sen dilimde aydım. Sen Aşgabatım boytanç gömün şadım. Ajab bir kararlyk zamanamyzda her gün saýyn gözelleşen Aşgabat. Feýl edip goýnuňna ýaýnanmyzda buýsançlara buýsanç goşýan Aşgabat. Oğuz handan gaýdýan nesil daraty. Taryhda görneçe döwletler gurdy. Bugün Oğuz nesilleriniň paýtagty görenleri hayran edýär Aşgabat. Merkez Aziýanyň merjeni bolup, täze ýüpek ýoluň merkezi bolup, eşretli zamanaň şuwlasy bolup, çar tarapa nurun saçar Aşgabat. Gözel baglar kalba mehri paýlaýar, goýnuňny körpeler erkin ýaýnaýar. Köşkü eýwanlaryň hayrany goýýar, gümmezleriň şuwla saçar Aşgabat. Gurulýar ýene-de dörli binalar, amal bolýar gursak daky hyýallar. Hayran galar bize gelen mehmanlar, dawarasy dağlar aşar Aşgabat. Ilymyň bilimiň öýjügi senne, aşugyň magşugyň söýgüsi senne. Körpe nesilleriň geljegi senne, ýaşlarymyz goýnuňny joşar Aşgabat. Parahat söýjülük baş syýasaty, her gün saýyn artýar ýurdun kuwwaty. Aziýa boýunça köp maslahaty geçirmek däp boldy senne Aşgabat. Festivallar geçe, sergiler geçe, bu çäreler geljege giň ýol açça. Asmanyňda guşlar erkany uçça, asmany asuda gözel Aşgabat. Yerleşip sen gojagyny dağlaryň, gök begretse görk berýär baglaryň, toýlara beslenýär gündür aýlaryň, watanyň merkezi gözel Aşgabat. Bağı bostan Aşgabat, gülgülüstan Aşgabat, dilledistan Aşgabat, akşeferim Aşgabat. Bağı bostan Aşgabat, gülgülüstan Aşgabat, dilledistan Aşgabat. Bezenip sen, beslenip sen mermerden, paýtagtym sen, ak bagtym sen Aşgabat. Mehman gelýär, alyp ýakyn yerlerden, paýtagtym sen, ak bagtym sen Aşgabat. Ýada salýan suwdan çykan merjeni, gurýar seni ýurdun ogly gerçegi. Nazarlap barýarsyn ýakty geljegi, paýtagtym sen, ak bagtym sen Aşgabat. Agzy birlik, parahatlyk nişany. Hayran edýän bugün bütün dünýäni, sensiň türkmenleriň şöhrat şany. Paýtagtym sen, ak bagtym sen Aşgabat. Aýdyň gecelerin günniden ýakty, halkym seni görýär tükenmez bagty. Birleşdirip dursun 5 welaýaty, paýtagtym sen, ak bagtym sen Aşgabat. Mehr söýgü wadyr edid adyňny, okun wadyr seniň bedew badyňny. Elmydama
ak gün olsun alnından, paytahtım sen, ak baktım sen Aşgabat. Biz seni söyeriz gövün şadımız, buysunup diyeriz Aşgabatımız. Adın ülen dünya çıktı adımız, paytahtım sen, ak baktım sen Aşgabat. Günlüğü nuru, gece mehrini çoyan, Aşgabadım, akşamların oğudun, aşık göğünleri rahatlık çayan, Aşgabadım, akşamların oğudun, gıyılar gelir, begül yalı beslenip, yigitlerimiz aydım coşur seslenip, hoş niyetin, arzuların meskeni, Aşgabadım, akşamların oğudun, ayna yalı yallırayan köçeler, nünlep çırı övüş gününü seçeler, aşıkları ışk meylinden içiren, Aşgabadım, akşamların oğudun, argın beden argınlıktan saplanır, gursokları hoş duygular kaplanır, seheri yol arçap seri taplayan, Aşgabadım, akşamların oğudun, yazda yalqap berden ışıktan payımı, senden taptım gökten gözden ayımı, sen bağı eremin ekil tayımı, Aşgabadım, akşamların oğudun. Aşgabadım, sen başımı tacım, sen Aşgabadım, yüreğimde adın, sen Aşgabadım, sen dilimde aydım, sen Aşgabadım, boysan çıkıvın şadım. Nurana rövüşli, rahat durmuş bilen göňülleri galkyndyran baş şäherimiz Aşgabat toy bayramlaryň mekandyr. Sanyjy ýyllaryň içinde gurulup ulanýa berilen desgalar jemgyýetimiziň medeni derejesi we ruhy durmuşy barada giň düşünje almagy mümkinçilik berýän obodun ak mermer binalar, ajaýyp paýtagtymyzy gözel keşbe edýär. 2010-njy ýylda dünýäde ak mermer bilen örtülen binalaryň iň köp ýerleşýän şäher hökmüni Guinness Rekordlar kitabyna girdilen ýurdumyzyň baş şäheri bütün dünýäde gözel şäherleriň hataryny öz ornuny hasy puwtulandyrýar. Ak şäherimiz Aşgabatyň dizayn ugur boýunça UNESCO-nyň döreçilik şäherleriň torunyna girdilme bolsa, paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň bütün halkymyzyň baş şäherimize bolan gowunç buýsunçyn hasy artdyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ezi Türkmenistan ata watanyň goýnuna bolup geçýän gözellikleri beslenin giň enaý wakalar diňe bir türkmeniň däl, eýsem türkmeni bilen gatnaşykda bolýan ak ýürekli insanlaryň ählisini haýrana goýýar.
Durul maksatly deshalary, ajaip görnüşlü ýaşaýyş ýaýlary, meden diňjalys merkezleri, bagwatsanlyga biren oturan serhozy syýlaklary, halkara derejesinde gurulan şaýollar bilen birlikde baş şäherimiziň durul ýerlerine gurulan ýadygarlyk toplumlardyr binalary. Öz ýyllaşmamyz bilen birlikde ýurdumyzda gezelenje gelýän daşar ýurt mehmanlaryň hem ruh dünýäsini baýlaşýar. Bu binalar diňe bir paýtagtlar däl, eýsem tutuş türkmenistanylaryň baş şäherimizde bolan bu ýsonçuny goşulandyrýar. Berkarar döwletimiziň milli ruhuny älime aýan edýär. Şeýle binalaryň birde paýtagtymyzyň merkezinde gurulan Aşgabat binasydyr. Paýtagtymyzyň merkezi böleginde gurulan binanyň taslamasy öz boluşy bilen tapawutdan. Onun milli binagarlyk ýörelgeleriniň aýratyn sağlaşygy öz beýan tapýar. Binanyň ýerleşen meýdançasynyň umumy meýdany 2,7 hektara, Göksoğluň umumy meýdany 15.240 ýene metre. Suw çuwdurmalynyň umumy meýdany 1520 ýene metre. Teknik desalaryň umumy meýdany bolsa 480 ýene meýdana barabardyr. Binanyň beýikligi 25 metre, ýene bolsa 14,143 metre deňdir. Onuň 10 san ganaty bolup binanyň öň tarapynda Aşgabat diýen ýazygy bar. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda gurulýan her bir desgada boluşýaly bu öz boluşly binagarlyk desgasy hem ak mermer bilen örtülendir. Binalar toplumuna jem 5 san suw çuwdurum gurulyp, olaryň ikisini ýarym aýyň we Oguzhanyň 8 uruşyk ýyldyzynyň şekilleri öz beýan tapýar. Bu ýerdäki syýlýakda durly bezagaç nahallaryň we owadan gülleriň ören köp sanlysy ruhy lezzet palýar. Paýtagtymyzyň merkezinde Ak şäherim Aşgabat binasynyň gurulmagy ýurdumyzyň baş şäherine goýulan uly hormat sarpanyň aýdyň nyşandyr. Munyň öz Aşgabat şäherini ösdürmek we awadanlaşdyrmak meselesini döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýändigini alamatlandyrýar. Gysga wagtyň içinde milli öwüşgünde gurulan binalar her bir adamy haýran galyrdy. Şäheriň arasylygy, güýçli depinde guruluşy alınıp barýan binalardyr desgalar dünýäni folkdur. Türkmeniň kalbyna, ýüregine mahsus açyklyk we millilik ruhuny gurulýan ajaýyp binalar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründen geljekki nesillere ýadygar galjak bu ýsonç imaratlardyr. Parahatçylyga, açyklyga we giň halkara hyzmatdaşyga gönükdirilip ýöredilýän sahabatly siýasatyň ajaýyp nyşany öwrüljek bu imaratlary aňyrbaş derejedäki döwrwaplyk we milli äheň berilmegi, ýyllaşmamyzyň her biriniň kalbyna ilham joşuny bagşap, olaryň guwanç hem bu ýsonç duýgularyny has artdyrýar. Çünki döwrwap keçwe eýe bolýan gözel paýtagtymyz Aşgabat gözelligiň, dörejiligiň, ýaşlygyň we söýgüniň şäherdir. Gökdere jülgösündäki sagaldyş we diňjalş merkezine Tomuzga diňjalş mögsümine wagtlaryň gyzykly hemde şadyan geçirýän çagalara gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň süýjülükleri gök hemde meýwe önümleri goşurly. Munyň ýurdumyza ösüp gelýän ýaş nesiller barada aladanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine öwrülenýäniň nowatdaky beýanlar. Halkymyzyň taryhynyň dowamyna berkarar eden insanperwerlik ýörelgelerini nazarlayan wakalar Tomuzga diňjalş mögsümine ýurdumyzyň gözel künjeklerini wagtlar şadyan geçirýän çagalaryň arasyna dowam etdi. Bu ýerde hem diňjalş mögsümini şadyan we gyzykly geçirýän çagalara hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyzyň ýiberen süýjülüklerini gök we meýwe önümlerini goşurmak dawarasy boldy. Bagtyar nesiller özleri hakda edilýän alady üçin gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüýüs ýürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şatlykly pursatlaryň dawarasy belinde götürli. Munyň özü Bagtyar çagalygyň ýurdu hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň her bir gününiň şatlykly wakalara ýatda galja pursatlary beslenýänini näşkär edýär. Belin durugy beslenen çykyşlaryň arasynda dawara gatnaşýan çagalar Bagtyar durmuşy peşiş eden we ötüp gelýän ýaş nesilleriň sağlaşykly ötüşi barada aladany döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň biri hökmüne kesgitlen gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza çagy ýüreklerinden joşup çykýan hoşallyk sözlerini goşgu setirleriň üstü bilen beýan etdiler. Mehriban watanymyza halkymyzyň taryhynyň dowamyny dörüden insanperwer ýörelgeleri üstünlikli dowam etdirýär. Şunda gahrman arkadamyzyň başlanyjy we ýygyderli tagallasy bilen esaslandyrylan Gurban Oly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çagalara himayet bermek boýunça haýyr sagabat gazmasynyň terişdeleriniň hasabyna gönükdirilýän kömek gollawlar ýygyderli häsiýete ýa bolýar. Häzirki döwürde ösüp gelýän ýaş nesilleriň döwrüwa bilim almaklary, olaryň sağlaşykly ösüşi hemde nesilleriň köp taraply okuýup başarnyklaryny açyp bilmekleri üçin ähli zerur şertler döredilýär.
Bu ýörelgeler diýin jalş mögsümini şadiýan geçirýän çağalaryň durmuşyny öz beýanyny tapýar. Tomuzky diýin jalş mögsümini gyzykly geçirýän çağalar hormatly prezidentimiň we gahlaman arka dagymyň iýberen süýjülüklerini, gök we miwe önümlerini uly buýsunç duýgular bilen kabul etdiler. Olar her bir pursatda özleri barada edýän çeksiz aladalar üçin gahlaman arka dagymda hemde arkadaly gahlaman serdarymyza bolan hoşallyklaryny, joşgyny aýdym saatlaryň, tanslaryň we goşky setirleriniň üstü bilen beýan etdiler. Berqararlyk etrapy ýakymlygynyň guramagyny Türkmen halkynyň milli muzeýine milli mirasymyza gedelenç ady bilen gedelenç gurulýar. Muzeyin künermeleri bir yere gelenleri Türkmen halkynyň dokol şaýratynyklary sunugat derejesine ýetirilen büyük milli gymmatlyklarynyň taryhy barada gurun berdiler. Haly kolona ulanylýan gurallardyr esaplar. Haly goýlarynyň çetimleri baradaky gurunlar hasam täsirli boldy. Ma'lum bolýaly Türkmen halky özüniň nepisligi, owudunlygy, insanyň kalbyna ýakynlygy bilen tapaklanýar. Türkmeniň milli we medeni gymmatlyklarynyň iň marnaý başly bolan gen gaýlarymyzyň 10 marmanyň küneri bolan hal sunugatymyz asırlar aşıp bizim şuunumda çenli özünün asıl nüsxasyny, gymmatyny ýitirmäni gelipdir. Eni mamalarymyzdan miras galan bu sunugat dünýä medeniýetini öwrençi alimleriň, taryhçylaryň ünsünden düşmän gelýär. Dünýäniň iň iri muzeýleriniň görnükli ýerine sarpalanyp saklanýan türkmen hallary, türkmeniň gen gaýlarynyň kalbynyň nurdur. Olaryň baý ruhy dünýäsiniň aýnasydyr. Insan kalbyna bir ýetgeşik ýakymly duýgu oýarjy, gudratly hazinedir. Berqara döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hal sunatymyzy ösdürmekligi, ony geljek sary alyp gitmek babatda köp işler alınıp barýar. Gedelenç oňa gatnaşanlarda täsirli duýgular galyrdy. Çepereli halçylarymyzyň halkyň ruh wenetligini, ruh päkligini, halallygyny, bütewligini halynyň durly görünüşlerini usatlyk bilen beýan edýär. Onu türkmeniň bütew geçmişi, şuny hem ertiri aýdyň şöhlelenýär. Türkmen halkynyň milli lider Gahman Arkadamyň biziň döwletimiziň ýene bir genji hazinasy taýsy çeper eserler bilen degeştirilen ajaýyp halylarymyz diýip birleşýäli. Milli liderimiziň jany ruwaýat kitaby Türkmen halkynyň dünýä beren mukaddeslikleriniň biridir. Halylarymyzy näçesi ýene-daňça gözleriň rowşan bolýar, kalbyň tämirlenýär, paýhasyň durlanýar. Halkymyzda halyň gymmaty hakyna ajaýyp bir nakyl bar, bir okana, bir hem dokana. Şuna kıllan görünüşi ýaly hal okuyan adam, ilim öwrenýän adam bilen deň derejede hormatly saýlýar. Gadymy hem müdüýüm senedimiz bolan halymyz her bir türkmen üçin mukaddesdir, ezidir. Ol biziň diňe bir öýümüziň törüni näleýsem, kalbymyzyň törüni hem edýär. Häzirki döwürde halçylara goýulýan sarpy, olara döwlet derejesine edilýän hormat syýlag bu hünäre islegleriň sanyny barha artdyrýar. Şonuň netijesinde hem öndürilýän haly we haly önümleriniň möçür barha artmak bilen onuň eksport hem ösýär. Türkmeniň şöhratly taryhyny amykly giren, halkymyzyň adabraýyny arşa götüren haly sunaty, garaşdyrlyk ýyllar içinde uly ösüşlere eýe boldy. Ady gadasy täzeden dünýä ýaňsally. Goğun güzörünün aydamını ince çitimlere singdiren kumuş taşlı eni mamalarımızın acayip sunaty bugun görülüp eşitilmedik tepkitlere yetti. Büyürü başlığın göz başında hut hormatly prezidentimizin tagallaları var. Şeýle beýgi işler üçin bir ýere gedelençe gelenler milli liderimiz Gahryman Arkadamyzy hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza hoşallyk we alkyş sözlerini aýtdylar. Gökdere jülgüsindäki çağalar sagaldyş we diň çalyş merkezlerine Aşgabat şäher häkimliginiň Türkmenistanyň bilim, içeri işler, saglyk goraş we derman senagat hemde goranmak ministrlikleriniň Aşgabat şäher raýat goranç we halas ediş işleri müdürliginiň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň we mahtumuladynaky ýaşlar gurabatynyň Aşgabat şäher geňişiniň bilelikde guramaklaryna ýaş halasgärler ady bilen merkezlere bätleşik geçirildi. 6 şert boýunça geçirilen bätleşik ýokary iş jeňlige ýa boldy. Bätleşiň dowamynda ýaşlara raýat gorançy we halas ediş müdürliginiň alyp barýan işleri adatdan daşary ýagdaýlarda özüň alyp barmagyň düzgünleri, köçe ýol hereketiniň düzgünleri barada düşündiriş berildi. Gökderedäki merkezlerde diň alýan ýaş nesiller adatdan daşary ýagdaýlarda suw joşmalaryna, ýol hadisalaryna, ýangyn dören ýagdaýlaryna we durly ýagdaýlarda şiket alan adamlara haýal etmän ilkinji lukmançylyk kömegini bermek düzgünleri, halas ediş alpanist düpünne ýakyn aralyk geçmek we adatdan daşary ýagdaýlara degişli suratlar çekmek, sowallara jogap bermek boýunça bätleşdiler.
Hawa hormatly prezidentimizin baş aladalarynyň biri türkmen nesliniň sagdyn kemale gelmegdir. Körpe nesil biziň ertirmizdir hem dowamymyzdyr. Olaryň sagdynlygy bolsa türkmen jemgyýetiniň sagdyn bolmagynyň sakasydyr. Gökderi jülgesindäki çağalara niyetlenen binalarda olara diňe bir oňat dinç bermek bilen çäklenilmeýär. Belent mertebeli ýurt başçylarynyň ösüp gelýän ýaş nesliniň dünýä öňlerini laýyk bilim almagyna, milli ruhda terbiýelenmegine aýratyn ünserler. Galqynışly döwrümizde bolsa hormatly prezidentimiziň aýdyň maksatnamalarynyň esasyna olaryň şatlygy has amartýar. Sebäbi döwlet başçylarynyň esasy haladalarynyň biri neslin sagdynlygyny üçin etmek üçin ähli mümkinçilikler döretmekdir. Gökderide geçirilýän çäreler bolsa çağalara ruhulentlik, şadyýanlyk paýlaýar. Yaş nesillerin bolsa gahrman arkadamda we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarynda aýdýan alkyş sözleri has joşgunly we buýsançly ýanglanýar.
Aşıkların şehri, baktımıdın seheri. Bakıbat yar bolsun, baktımıdın bahari. Aydın tüyüde sanam, aydın aydın asmanam. Sen baktımın bahari, sen ömrüm hem akvalım. Aşıkların şehrinde bağıt var gülün nuruna. Toylar toya ulaştın, güller açan yurdunda. Günümüzde güneş var, toylar toya ulaşar. Aşıkların şehri, güller açar, gül açar. Güzel süyü sehrati, bilek yaran ahlati. Baktımızın dünyadi, şehrimizin şöhrati. Aşıkların şehrinde bağıt var gülün nuruna. Toylar toya ulaştın, güller açan yurdunda. Aşıkların şehrinde bağıt var gülün nuruna. Toylar toya ulaştın, güller açan yurdunda. Aşıkların şehrinde bağıt var gülün nuruna. Toylar toya ulaştın, güller açan yurdunda. Güller açan yurdunda, güller açan yurdunda.
Ediz vatandaşlar, mehriban iyleşler, paytahtımızın adını götürýän Aşgabat tele ýaýlymy şu günlükçe öz işin jemleýär. Watan wasp dillerimizde süýgüsi hemişe kalplarymyzda bolsun. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda sag ýatyp aman turun. Giýjäňiz rahat bolsun.